Maňa erbet kommentariýa ýazýan gyzlar size ýüz ýyl ömür dileýän. 50 ýyl ärsiz geçiriň, 50 ýylam ärsizlige çydabilmän hassahanada geçiriň. Bir erkek söýjek bolsaňyz, gülüni däl, puluny däl, jaýyny däl, maşynyny däl, owadanlygyny däl, merhemedini söýüň. Söýjek bolsaňyz. Bu zatlar geçýär gitýär gyz. Şaňyr-düňür wagtlaýynça gyz o zatlar. Merhemet galýar. Hiç zat bolanok merhemedine. Söýjek bolsaňyz, merhemedini söýüň. Iň soňunda-da südenekledip tutup äkitdiler meni. Hany bir ýere sowulaly-da, garbanlara bir zat telläli. Suwdanam mazaly ýükleneli. Onsoň bi şerap dagy tapylaýsa çap bolaýjak. Hojaýyn sen zor. Sen pul tapmanam oňarýaň saklamanam. Diliňe-de bek sen. Sen baýlygyny gysganýanlardan däl. Aý seň ýaly hanym ýanyňda bolsa dünýe gamyňa bolmaz. Ýöne indi ýene birini halas etjek bolup azara galyjy bolaýma. Ýene birini halas etmeg-ä eýle-de dursun. Indi mende zat alar ýaly kör köpügem galmady. O nähili? O nähili beýle bolýar-aý? Bi haýsydyr bir geldi-geçer üçin 40 teňňäni bagyşlap bilýäň. Alla bagyşlasyn welin, özem iň soňky tumaýak üçin-laý. Aslynda, aslynda sen meň bi pökgüje garnymy doýrup bilmejek bolsaň, näme üçin halas etdiň meni? Näme üçin, a? Heh, Alla bagyşlasyn welin, men ertir ajymdan ölenimden, men şu gün jennetde gül ýaly ýaşasym gelýär. Gül ýaly, gül ýaly ýaşasym gelýär. Dawa. Moska. Ahyr öýlenýän o gelin. Maşynam özüň gördüň. Skors döw. Hadi, skors döw. Men näme süreýin? Öýlenýäň a? E ahyr etjek dostça size nesip etsin. Nesip etsin dostça. Şuny Instagramda görersiň nesip edýänini. Hemmäňize salam. Häzir size bir zat görkezjek. Meň Durman. Durman aýlamaga gelne. Käwagt maňa diýýär. Aý biz aýlamaga gitjek. Şu indi gijiräk boldy. Şoň üçin men häzir bu gün Wegalarda galjak. Wega dosty. Şolarda galjak diýýär. Ýöne men bir zat öwrendim. Bar bolsa-da ýok bolsa-da ýalan sözleýärler. Nädip onýar zat etýärler bilemok. Ýöne bir zat edip öwrenipdirler. Häzir size şony dokaz etjek. Häzir saňa-da görkezjek. Ýok gerek Näme ýok üçin boş ber. galmaýanyňy. Ýok ýok jaň et jaň et dostuma häzir Bolmaz görkezýän. onýa zat ýok ýalan sen Jaň et özüň häzir men saňa özüňden bilýäň. görkezjek. Ýöne sen gürlemegin. Bolýa. Häzir garaş men saňa görkezjek indi galýaňmy galaňokmy şo taýda. Häzir razwlaçeniýe. Alo. Priwet gowmy? Şam sizdemi şu gün? Hä, düýn sizde galdy diýdi-de. Beräýdä şoňa men jaň etýän welin alanok bersene şoňa. Häzir diňläň, häzir diňläň. Hä, şas sekundoçku. Alo. Alo Şam. Gowy sen näle? Näme üçin jaň etýän ol alaňok? Ýatyrsyň şu wagt. Hä, bor onda. Soň gürleşeris, ýatyber paka. Bolýar, bek sag bol. Öçür. Gördüňmi? Indi gitýäňmi, gideňokmy görersiň-de sen gitýäňmi, gideňokmy. Nädip bolýar? Seň sesiň bilen gürleýär, eşidýäňmi? Nädip etýäňizi bilemok, ýöne indi sen hiç ýerde ýetime galaňok, düşündiň? Ýalançylar. Düşün, gördüňizmi näçe nädip etdiler bilemok. Şampuny tiz gutarýan öýlenmedik oglanlara maslahat. Hepdede iki gün eliňize dynç beriň. Hem-ä eliňiz dynç alar, hemem şampunyňyz ekonom bolar. Biri şonýa gowy doňupdyr-da, möjegdirip girýär diýdi podýezdine. Warat nemesini zywana basyp, Fýodor ýaly daýaw biri çykypdyr ýeminýär. Näme gerek diýip. Men şu taýda ýaşaýan diýipdir. Sen şu taýda ýaşaňok, tark gapyny ýapýar. Aý bir kruw edýär, ýene zywana basýar, bir gapyny açýar. Näme gerek diýipdir. Men şu taýda ýaşaýan diýipdir. Aý ýaňy aýtdym jigim, sen şu taýda ýaşaňok, tark gapyny ýapýar. Aý doň adam-da bir kruw edýär, ýene basýar, bir gapyny açýar. Näme gerek diýipdir. Men şu taýda ýaşaýan diýipdir. Eý, nähili adam eý, sen-eý, wapçe gideňok, sen şowur duran ýeriňde dursuň diýip dur. Bolýa, bolýa, men-ä şowur ýerde durun. Näme üçin sen hemme gapyda durduň? Başga gapa barýan öýdýän. Uzakdan bakarken kuduruyorsun ya. O näme diýjek bolýaň? Bayılıyorum bu haline. Ay canım ya. E şeý diýýäňmi? Şeý diýdiňmi? Gürle! Gürle-de! Yat dedi ya yere amca. Mekanda kişi başı üç kara anca ürüyen de. Ýalan söz dona bürenmez hiç haçan. Nasıl güzel gidiyor. Bu turşular. Maňa diýýäňmi? Eý! Zdrasti! Pazardan geldim hala turşu çekiyor canım. Hmm. Türkmenistanda Mister Bean tapdym. Neme diýýär-ä, Nuryşkaň ýene bir anekdoty bar-a, halypaň. Bir çagadan matematika mollum soraýar diýýär, ýerinden turup. Tur jigim diýip, mollum matematika mollum. Bir kilede näçe gram bar diýipdir-dä, o. Barygaň ogly eken-dä, ýerinden turup, mollum o bölüşiňe bagly. Näme boldy bilmedim. Aýakyny ýolam benim Senin gönüm ganym Näme boldy bilmedim. Aýakyny ýolam benim Senin ganym Boldumy? Meň heleýim bar, meň mamam öýerdik doganyň skeýin meň mamamyň heleýi bar çagasy bar mamam bara meň mamam. Näme sen indi men öýlenen indi meni taşla diýýäň. Hawa men öýlendim. Dört sany çagam bar. Goýaýda beýdip indi meni özüňden tutdurjak bolma. Iki sany iki sanak ekiz çagam bar iki sanak oglan ekiz iki sanak gyz ekiz. Uff haý içiňi sikeýin neýleý sen dogan sepilýän kileými sen näme sen. Jaň etme diýen maňa, maňa jaň etme diýen. Jaň etme indi, düşündiňmi? Boldy onda seň söýgüň iki günlük eken ha. Söýýäňmi meni? Seni söýýän diýdim men indi gaýta. Ýo, sen meni söýýäňmi diýen. Söýýän. Jaň etme onda maňa. Hä, söýüp gezibereýin ýa daşyndan. Oňa seredow, men näme diý. Men doganyň skeýin bärde barsa berer diýen, sen şeýle haramzada ejeň skeýin ekeniňaý. Ew. Näden berer, näden bermeli? Men saňa diýen, men söýüşmeýä sen bilen, oýun etdi diýen. Hä, indi meň heleýim bar diýjek bolýaňa? Heleýi ba, çagalary ba, buluşlaň çagasy hudaýran olur, hapazat edýäler öw. Bolýamy, seň heleýiň baramy? Indi men senden Meň heleýi ba, çagasy ba, iki sany ogly ba. Öw. Buluşlaň çagalary hudaýran seni hapazat edýäler öw. Haý, yzka siksin seni, yzka diýip sikýäň-dä sen, şeý diýip sikýäň-dä meni. Haý, ejeň. Ýe, agy. Öý, maňa tyr-tyr etme, goý trubkany. Ýok, wapşe ejeň, udalit etjek bolup diýýän. Seň hiç zadyňam ýok, söýgüliňem ýok, hem heleýiňem ýok. Ýöne menden daşlaşdyrjak bolýaň sen özüňi. Häý, bor-a sen ýaly söýýän gyz bolýyn, ýöne men söýemok-da. Goýaý indi, goýaý, goýaý, ömrüm-ä kül etdiň, ejeňi sikeýin, saçymy agartdyň. Ejeňi sikeýin, piwo bilen maňa sikeýin, çilim ýazdyryp aldym, berik etdirdiň doganyň sikeýin. Men berik etdiremok, sözi özüň etdiň. Haý, sen. Özüňi özüň düşdüň, ýalňyş. Eý, goýaý indi, goýaý, goýaý. Şu gün size mugt pul gazanmagyň ýoluny görkezýän. Stakanlarymyzyň birinde 20 manat. Ine, görşüňiz ýaly. Beýlekisinde 50 manat. Görşüňiz ýaly. Beýlekisinde bolsa 1 manat. Görşüňiz ýaly. Indi Bäri gel. Hop. Sen maňa 5 manadyňy berýäň. 5 manadyňy aldym. Indi şulardan bir utuş gazanyp bilýäň. 50 manat gazanyp bilýäň. 20 manat gazanyp bilýäň we başga-da bir sowgadymyz bar. Ony gazanyp bilýäň. Oň adyny aýdamok. Üns ber. Haýsyny saýlaýaň? Sen iň esasy sowgat bolan bir manat tutduň. We bular da goşmaça sowgatlarymyzdy. Gelşke ýüz tansla öňe, ha? Aga! Aga! Ha, işe gidiber dogan. Ejesi ýaly onuň. Ýok how. Gyzdan oga. Men tanaýaňmy? Owa, şu tane şey, wetçik. Wetçik. Biri bir zat diýse aýdyň. Bilýäň-ä tanaýaň. Owa, biri bir zat diýse. Çözýän, hä? Meselesi çözýän o. Göni ýazýan, pozýan, çapýan, tekizleýän, nokadyny goýýan o. Bilýäňmi? Meselesinem çözýän o. Göni geläý biri bir zat diýdi, düşündiňmi? Mesele däl. Arkaýyn bol, bir özüňe bir zat diýdirmegin bolýamy? Kimem bol, aý gön meň ýanyma gel o. Gön nomerim bar dämi? Eliňi öçürmeseň boldy. Elimi öçükde açyk arkaýyn boldy. Gyzlar şu sözlere hiç haçan ynanaýmaň. Birinjisi, balam maşynym awariýa boldy ýa dostawka boldy pul gerek. Ikinji, balam sen meň ýekejäm. Üçünji, balam pul problema dä. Dördünji, balam men öýlenmedik söýüşýänimem ýok. Bäşinji, balam bäş minutdan bardym. Alýo. Waleýkim, ýagşy, gowumy özüň dost? Saňa şükür. Brat saňa ýekeje soragym bar. Soraber. Egerde men 80 probesk getirjek bolsam, onda men näme etmeli? Soragyňa döneýin. Onda sen muny et dost. Bismillah, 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 bismillah. Boldumy? Jana beýtme gaýpyň ýerden Gülşat. Gel gel gül ýalak gül ýalak gül ýalak gel gel gel. Ýapyşma ýapyşma gülajygyna gel gulajygyna gulajygyna. Yes. Aý mola. Ha, şu an şäherden gelýänler. Bir zada göz ýetirdim o. Gyz bolsaň, taksa wapşe pul çykaraňok-da. Hiç ýol kireý çykdaýjyň ýok gyz bolsaň, aý Hudaý bar. Ejeň ogluna duranoklar ýöne gyz bolsaň saňa durýarlar. Gitjek ýeriňe mugt äkidýärler-de. Bir sorajak zatlar boldy bir aga nomeryňy beräý diýýärler boldy. Adamlar görip we göripligini sözüniň üsti bilenem bildirýärler. Imoda düýn tanyş joralarymyň, e, gatnaşýardyk öň bir şon ýaly bir gatnaşýanrak bir joram diýseň, tipa şo diýseňem bolýar. Ýazdy. Menem aýtdym, gowumy ýagdaýlaň hawa gowy, sen özüň gowumy hawa gowy gowy. Näli piç-çip bolanok diýdi, öň aşpez bolup işleýärdim-dä. Menem, ýa çykdym, işimi täzeledim zat diýdim. Ondan olam, hüm, malades, oňarypsyň. Aý, öň, öňki işimden gowy işdä, azajyk ýokarrak, arassa, rahat, dynç. I, joram näme diýdi diý. Nollan galdyň-aý senem, hä diýýä. Menem güldüm, hä-hä diýip duran zat goýberdim. Siz-de şeýtseler, siz nähili bolardyňyz? Integem gaty görýän. Irdenden bäri meň bilen gürleşmän şu aýdyp beren zadyň üçin gaty görýän. Hawa, azmy? Azmy aýdyp beren zadym? Näme indi düýşde? Sen hakykatdan hem şon ýaly zat edip gaty görýäňmi diýjek maňa? Düýşde indi ikilik eden, men saňa ikilik edipdirin indi şoň üçin sen meň bilen gürleşeňok gaty görýän. Hawa. O düýş Düýş o hakykat däl. Çyn çyna meňzeýän düýşdi. Özem söýemok gelnim diýdiň. Men diýdim. Hawa. Waý, men saňa aýdyp bereýinmi agşam nähili düýş görenimi? Sen bar iýip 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 15 kilo bolup sygyr ýalak bolýaň. Men iýemok. Iýýäň sen Men azjyk iýen bak. Ol boş düýş däl, o hakyky boljak düýş, o çyna meňzeýär. Ýok, onýa zat bolmaz. Men hiç wagt çişik bolmaryn. Bolarsyň, bolarsyň. Ýok, men gördüm düýşde, düýşde gördüm. E, sen gördüň-ä düýşde, menem. Meňki çyn, çyndan, çyn düýşdi. Oňa ynanyp bolýar o düýşe. Meňkem çyn düýş. Sen sygyr ýaly bolýaň, şeýle kolobok ýalak bolýaň orada. Kiçijek şeýle. Ýok, men bolamok. Men men çişik bolman. Bolýar. Bolamok. Onda men ikilik eden bolsam senem çişik bolýaň. Ýaraşalymy? Bolanda ýaraşaly. Aý, bir tane. Biri basyranyp durup diýýär ýary gyzy. Olýama, ol çykam diý. Heleý ýat ýat kakasy diýip ýatyrypdyr. Irden turupdyr, heleý çaý al diýipdir. Meýdiranan çaýyňy olýaň alsyn diýipdir. Onda dostuna aýypdyr, aý dost bir zada boldy, heleýe näme boldy? Aý gije bir basyrganyp olýa diýäýipdirin diýmänmi? O çaýyňy olýaň alsyn diýip dur diýipdir. Aý dost başga merk gerekmi bolman diýipdir, beý diýip dursaň diýipdir. Ine meň pişigim uzlat diýipdir. Korzinka salýaň sebetjige, Barýaň, ine, heleý seň bolşuň nähili, ine şu pişigiň ady Olýa, saňa sürpriz etjek boldum diýdi, beräý sen diýipdir. Onsoň getirip berendir-de heleýine, heleý seň bolşuň nähili seň-ow diýipdir. Şuň ady Olýa-ow, nähili güne goýduň-aý meni diýip. Bir hepde geçipdir, duşupdyr dosty bile. Dost nätdi, köşeşdimi, köşeşdi-laý. Ynandymy, ynandy-how. Onda näme nastreniýaň ýok diýse, nastreniýa bolmaý. Öýdäki bir küçünti güjük edindi adyna Kolýa goýup diýen. Bu aýdym-sazy nätdiňiz muny? Ha? Bu türkmen-ä how! Aýdym-saz diýseň jyryp ýören boldy-a bi. Guduzlatdyňyz adamlary. Çaşy bolduga näme edip nädip diňlemelidigini bilmän. Hä? Aşyk Aýdyň pir, eneňiz dula bakdy şu aýdym aýdyşyňyz bilen. Beýtmäň-ä. Sungat halkyňky, halk Hudaýyňky. Sungat mukaddes.